İbrahim Halilullah ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam Allah'ın dostu deyip lakap alan beyik insan Muhammed Peygamberden son aleyhissalatu vesselam tek peygamberi ki adını namazda okuyas. Kema salleyte ala İbrahim'e. Kema barakte ala İbrahim'e. Takriben 60'lıncı arkadaki Nebi-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın atası oluyor. 20 arkadan Adnan ve 40 arka anırda Hazreti İbrahim Halilullah enemiz Hacer'dan geliyor. İsmail peygamberden. Ve eyamiz Rabbimiz Allah-u Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de kudret kelamına İz câe rabbehu bi kalbin selim dedi. İbrahim Halilullah salim yürek bilen Hudayın huzuruna geldi dedi. İbrahim Halilullah salim yürek bilen Hudayın huzuruna geldi dedi. Ey bir mukaddes kelime nagat şunir, nagat manası kan, nagat ahullara terbiyet bana mengdeş, nagat karilere terbiyet, karmentlere terbiyet, kargerlere terbiyet, erlere terbiyet, gelillere terbiyet, kim adamma bir ayetin terbiyetinin eteğine girmesin. Salim yürekli ol deyiptir. Ahun ol, karaçı ol, hacı ol, sofu ol, hacı git, gel, Kur'an oku, okut, şagirt yığına, her yağdıyda olsun, tesbih sana, Allah'ın zikret, işine git, halal çöreğinde ol, Tehran'da işle, maşatta git, harice git, öz öyünde otur, yerde ol, yüreğin salim olsun deyiptir. Künnüven akşam ahra mescidin ağzında oturanda, akşam tükellerde oturanda, ırsıl kavalap bazara girende, hefte bazarlara aylananda, arfa buğday satmalı olanda, hokkusuz iş satyan zadına biderek koşmalı zat, koşmalı ve koşmalı vaktında hemen yağdıydı. İz câe rabbehu bi kalbin selim. Allah-u Zülcelal'ın kudret kelamı da İbrahim Halilullah ak yürek bilen geldi Hudayın huzuruna deyipti. Birinin yıkılmağına razı derek, birinin ayvını eştasa, ya bir şuhiden, ya çınnan bir nefer bir kefay diptir, o da ayıp kep. Ak yürek adam şunu eşitmen şık bulup basırman pikirine de, emme yürü harap, be şey deyiptir ha şo deyip, her oturşuklarda orta oklayarrakta. Ak yürek deydiği, yankı manalara özü bilen Allah'ın arasında. Bir binnen arasında da şeyle, birinin ayıbını aytmacağırak, birinin ayıbını basırağırak, ay yanşanır deyit deyip aytiyarrak, eşitmen şık boliyarrak, Allah-u Zülcelal'ın söyleyen bendeleri de aşır. Ya şu şey deyiptir, şey deyip daha deyip, zol ağzım yerrak da. Kudret gurrunlar aydırılacak bir hicede. Yüreğim Allah'ın niyetimden haberlidir. Men şu mahal yere düşsem de şu mahalki 5 dakika 6 dakika oldu şu gurrun başlanımı. Şun özü kafi bile. Bolcak cemaat yakını düşen malı. Adam pehli İbrahim Edhem deyip bir Hudayın dostu geçiptir. İmam Azam Ebu Hanife'nin şagirtlerinin takriben devregi da. Yoksa da şagirtlerinin devri. Hemmeniz eşitensiniz İbrahim İbni Edhem deyip. İbrahim Edhem'den sonra aptırla Hudayın dostu olacak bolsan hevri qiyinliyeler deyiptirler.
İbrahim Edhem'den soraptırlar, Hudaýyň dostu boljak bolsaň her şerait kän niýeler diýipdirler. Hazreti Pir-i Buzurg Allah'ın dostu İbrahim Edhem Veli ol aýdypdyr, şeraita birji däne şeraita kän näl şertler diýipdir. Hudaýyň dostu boljak bolsaň, weli boljak bolsaň, kän şerti wa ujra gadal birji şerti wa diýipdir. Näme birji şert bilen Allah'yň dostu bolmaly? Niýetiň salim bolmaly diýipdir. Päliň dogry bolmaly diýipdir. Pikiriň bernamaň salim bolsun diýipdir. Allah'yň barpatan dostlaryndan bolarsyň diýipdir. Näçe niyet salimrak, näçe niyet arassarak, näçe niyet awadarrak, ol adam Hudaýyň ýanynda ulrak, azizrak, ewliyarakda. Bir şertde şu boldy. Tike İbrahim Edhem'in özünün misallarından aýsam boljak. Gör İbrahim Edhem'in edeniyişini diýip, İbrahim Edhem'in gürrüňine girsem, İbrahim Halilullah'ın gürrüňe aljak. Allah'ın velisi olan İbrahim Edhem'in gürrüňinden geçeýliň, Allah'ın dostu olan İbrahim Halilullah'ın gürrüňine gireýliň. Anandek mülkünün sultany bolsaň, ne hajat yer ýüzüniň hany bolsaň. Adamın yanqıyalı ak yüreği olsa, adamın yanqıyalı bir qawy yüreği olsa, bollu da diýipdir. Yerin yüzünü öz adyna senet bolmasa bolmasyn diýipdir. 1000 hektar şaly yer bolmasa bolmasyn diýipdir. Şoja yüreğim ma diýip gezibersin diýipdir. Anandek mülkünün sultany bolsaň, ne hajat yer yüzüniň hany bolsaň, kime ders del bu gürrüň? İbrahim Halilullah'ın gürrüňine. Obasından çykdy, janyny oda okladylar. Allah Zülcelal oda emretdi, yakma diýdi. Bir neçe riwayetlerde neçe giýje günni şu odyň içinde galypdyr yanmany. Ulu kon kän otlarda ola. Adamlara girip bilenak. İbrahim Halilullah da şu odyň içinde durupdyr. Soňra bostan gülistan bolupdyr. Be her hal. Obadan soňra çykýar, Allah'dan evlat dileýär. Febeşşernahu bi gulamin halim. Allah Zülcelal aýdýar, bir mihriban, qawy yürekli İsmailcan menen İbrahim Halilullah'ny boşluk berdik diye. İsmailcan felemma belaga ma'ahu as-sa'ya. İnne Kur'an-ı Kerim. İsmailcan dädesi bir tofar yerde däde qaqa diýerler, pederda. Dädesi qaqasy İbrahim Halilullah Allah'ın dostunyň ýanyna ýortup işin edişmege yaran ýaşa ýetdi. Felemma balaga ma'ahu as-sa'ya. Handa da näme gerek diýip ýortup duran oglan mollu diýipdir. Handa da näme gerek diýip hansen şol odynyň aňyrsyndan tutsun çapaýly diýmege ýarayan, şol ýygnan zatlamy daňşdyr diýmege büýürmege ýarayan, aham tagriben 12-13 ýaşynda bolýardy. Ol ýortmany oğrap 3-4 ýaşynda diýdigi del ha. İş etmege yarayan wagty. 11-12 ýaşy bolýardy. İbrahim Halilullah Allah'ın dostu gece yatika diş vurupdur. Ra'a mu'alajata az-zabhi ve lem yara anhar ad-dam qalahu al-Alusi. Gece dişinne bagry balası olan İsmailcanın
damagyn çalypdy. Emma boqurdogyndan damak çalınýan yerden hiç sapqannaman akşyn diş görtdir. Bıçağı eline alıp dişine İsmailcanı yatırıp damak çalýar. Emma dişini görýär qana qanak boqurdogyndan, boğazından. Ve ru'yal anbiya'i vahiy. Peygamberliň bir kanuny var. Peygamberliň bir üstüne koyulan bir zat var. Peygamberliň dişleri Allah'dan emirde. Diş görsele yatiqala rü'yalary görýän dişleri vahiy. Cibril ferişte gelip aýtdygy. Oğlun damagyn çal diýdigi. وقيل إنه رأى قائلا يقول إن الله تبارك وتعالى يأمرك بذبح ابنك. Yine bir rivayette ulamalar aýdýar, şu dişinne bir ferişte gelip aýdypdyr. Eýämiz Allah Zülcelal emretýär, ýekece oğlun İsmailcanyň damagyn çaldy. Hazır İshak dünya gelenekde. İsmailcan mı? An ba'di ehlil ilm enne İbrahim ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselam qala ya bunayya khudil habla vel midya thumma intaliq bina ila hada ash-şa'b. Açık anık bilýär bu gören diýişi vahiy Allah'dan emir bolupdyr. Ey cemaatler, canını oda okladı, canını feda etti İbrahim Halilullah. Geçen hafta bir neçe misallar ayttık, malını feda etti. Inni oğlunu Allah'ın rezayetine feda edecek bolýar. Öz çağany alıp gitmeli dağlaryň arasyny, dereliň içini damak çalmaly. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubin. Kur'an'na aýdýar, ul ağır imtihannypdyr. İnne hâzâ lehuvel belâ'ul mubin. Ul ağır imtihannypdyr. Ul ağır qyn imtihannypdyr. Açık bilipdir bir Allah'ın emri. Erti bilen Türkmen sagaman ördü diye erti bilen Türk kuşluk vakti gündogondan sonra canı gol bir kesgir bıçak bilen bir tanap al gideyil dere gaşinipdir. Şeytan urunu veripdir. Şu urunun ekser ulamalyň nazarına Mekke-i Mukerremeň Mina şerifte çadırda 2-3 gün şotada qaldylar. Şotada bolan ýagdaýy. Allah Teala hemmeňize kabul nasip etsin. Şol Minadaki beýik sahraň döwrüne bolan zatçy. Bir neçeli şu mescidi Hayfyň ýanyna, bir neçeli ýoksa damakçy mallaň damak çalynýan yer var, şotada diýerler. Be her hal ekser ulamalar aýdýar, şu bolan wagya Minade boldy diýer. Canı gollipdir bir tanap bilen keskir gezilip bıçak alypdyr. Aham şeytan urunu veripdir aňryk bärik. Bäbi Allah'ın emrini yerine yetirajak o dip. Kime varayın, enesine varayın Hajar'a dipdir. Enesine varıpdır, hey heley dipdir. Hel tedrine ayne zehebe İbrahim bi İsmail bi ibniki ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Äriň ogly bilen ýere gitdi bilýärmi dipdir Adamyň. Hazreti Enemiz Hajar radıyallahu ta'ala anha aýdypdyr. Zehebe bihi liyahtabina min hada şa'b. Dağlaryň arasyndan odun ýygnamana gitdi dipdir. Derelerden odun ýygnamana gitdi dipdir. İblis lain Allah lanet etsin onu. Yok dipdir, oğlun damagyn çalmana gitdi dipdir. Hazreti Hajar aýdypdyr, kalla. Huwa arhamu bihi ve aşaddu hubban lehu min zalik. Yok dipdir.
İbrahim ärim oğlunun damagyny çalyp bermez, sen aýtýaňdan mihriban adamdyr ol diýipdir. İbrahim Halilullah Allah'ın dostu oğlunun damagyny çalyp öz balasynyň damagyny çalyp näme işi var diýipdir. Ohum şeytan aýdypdyr. Yo ol damagyny çalar, o Hudaý buyurdy muqadiýa diýipdir. Diş wurp barýa ha diýipdir. Hajar aýdypdyr. Feteslimen li emrillahi azze ve celle. Allah buyuran bolsa göz üstüne boyun üstüne biz boyun merhuli diýipdir. Feraca'al layn bi gayri. İblis şeytan wagt az basım öwürlipdir, gahr bilen 12-13 ýaşyndaky ýortup beren İsmail Zabihullah Allah'ın yoluna damak çalınan neydi? Zabihullah. İbrahim Halilullah'ın iyidin raginden yürüyüp gelýänmiş. Li ayyin asbaha abuka gadiyen bik. Dadın menen ýerek barýan diýipdir. Onay dadamyň işi wa diýipdir, ya bir malyň damagyny çalmany barýa, ya odun ýygnamany barýa. Men kömekleşmähine barýan diýipdir. İblis laýyn aýdypdyr, ýok diýipdir, sen damagyň çalmagy barýa diýipdir. Ma kana abi liyadbahani. İsmail can aýdypdyr, dadam men damagymy çalyp bermez diýipdir. Annal mal'un bolan İblis aýdypdyr, ola Hudaý buyurdy diýip, Hudaý buyurdy muqadiýa diýipdir. İsmail can aýdypdyr, fesemen ve ta'a. Eşitdim, bildim diýipdir, tamam diýipdir, baş üstüne Allah buyursa damagym çalsın diýipdir. İblis şeytan tamasyny üzüp Allah'ın dostu İbrahim Halilullah'a görünüpdir. Görünen boyuna İbrahim Halilullah bilipdir, muny waswas eder. Oğluňa ýüregiňe güýmeýärmi diýer, hulasy görüň tapar. Allah'dan dili bir imtihandan meni çıkar diyer. Hulası görürün tapar deyip 7 sany daş alıp belläpdir. Şeytan gidipdir. Aňyrak baranda ýene görünüpdir, ýene belläpdir. Şeytan gaçypdyr. Aňyrak baranda ýene görünüpdir, ýene belläpdir. Hacılary 3 ýerde 7-7den daş atýany İbrahim Halilullah İblis laýyn Allah'ın ve Müslümanlığın düşmanı olan şeytanı bellerliği sebebiyle. Bir 3 daqiqa ştada gurrunu deylin ilmini. Yan täze hacılar da wajib bolan daş atmak ramyul cemarat diýilýär. Keyf edip Allah'ını zikredip şeytanı atanırlar. Şeytanın vasvasasynyň biri adam daşatypdyka pikirine getirýän zadynyň biri näme oyun ýaly ýöne daş bellep durmaly şeytan mamme geriştadi diýip şonlarda şeytan waswas etýärdi. Gaýtaýdyn. Hacılar daşatypdy. Şeytan şu taýda da ýene adamlary waswas etýär musulmanlary. O bu taýda şeytan ýok ki. Bu taýda durjak mı näme gaçyp giderdi. Özüň bir musulmanlaryň arasynda belli dip durjak mı? Bir oyun ýanyk ýöne daş bellep durmaly özüň arlamak gibi diýip sen şu daş atmaňda ciddi çynyň menen daş attyrmaň ýöne geçjek bolup ýalandan daş attyrjak bolýarda. Şu pikiriň özü şeytan waswas etýärdi. Musulman daş atýar şeýler İbrahim Halilullah İbrahim Allah'ın dostu. Şeytanı görüp daş atansan o Allah'ın buyruğunu yerine getirýär. Haman bir adam şeytanı ştada tutup daş bilen vurandan doğurşun maňryňdan vurandan o tada daş atmasy şeytana gatanrak diýýärdi. Şon Hudaýyň buyruğunu tutýar belli. Misal aýdyn, Safa Marwa arasynda Hazreti Hajar su tapjak bolup ýortupdyr. Bu mahal su otadı
Zemzem su akıptu. Näme diýip ýortup ben diýen ýaly bolar onda. Allah'ın buyruğunu yerine getirmeden çirip. Biz şol daş atmada da bir wagtda şimdi näme diýip biz atyp duýup sorasalar ya gurrun bolsa ya ýürege şeytan waswasa etse eýemiz Allah'ın buyruğu şol İbrahim Halilullah şeytan iştahdy görüp atyp Allah'ın buyruğu fettebi' millete İbrahim hanife İbrahim Halilullah'ın izine düştü edenini etti ya Hudaý Taala Muhammed peýgambere aleyhissalatu vesselam. O şonun içinde daş atılýardy. O şu atılýan daş şeytanyň öz maňraýyndan vuran daşyňdan gatyňrak diýýärdi. Hudaýyň buyrugyny ýerine ýetirýärdi. İbrahim Halilullah daşlary atdy. Mel'un Hudaýyň siziň düşmanyňyz bolan iblis şeytan gaçypdyr. Kur'an-ı Kerim aýdýar Sure Saffat A'udhu billahi mineşşeytanirracim. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. İbrahim Halilullah oğlu İsmailcan menen halwata girdiler. Deraň içine damak çalınmalı yere vardılar. Aham yuvaşlık bilen oğluna vakib aýdypdyr. Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka. Can oğul diýipdir. Mena dişimde sen damagyň çalýan diýipdir. Fanzur maza tara. Göregul näme diýen sen diýipdir. Aýny manasy. Mena dişimde sen damagyň çalýan. Fanzur maza tara. Göregul näme diýen sen diýipdir. Sen pikiriň näme, sen nazaryň näme? Oğlunyň taýýarlygy barmy ýok, şonu görjek bolupdyr. Taýýarlygy bar bolsa, bir yüz bilen uğrajak, mäkam ýeňirräk boljak işi. Oğlunyň taýýarlygy ýok bolsa, sorag jogap edip berjek bolsa, işin mäkamrak durar ýanyp, hesabyny çekmek üçin sorapdyrdy. Ýene bir aýdyn, "Can ogul mena dişimde sen damagyň çalýan" diýipdir. Peýgamberliň dişlerde wahy bolýar, "Göregul näme diýen" diýipdir. فَلَمَّا أَسْلَمَ قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ. Uýda diýipdir. Can näde diýipdir? Hudaý buyuran zadyny geňeşme gerekmi diýipdir. Allahyň buyuran zadyny ýerine ýetir diýipdir. Oğluny sabr etýän görersiň diýipdir. Sabırlydyryň diýipdir. Allahyň buyrugyny ýerine ýetir diýipdir. Tarih-i Tabari'da İmam Tabari bir neçe rivayetleri getirýär. Beýik dağ ýaly ulamalardan. Felemma aslama. İbrahim Halilullah Allah'ın buyruğuna boyun verip gözünden boyur yaş aktarıp İsmailcan'la süyünüp yatıp ve huve yebki ve İsmail يستنقع الدموع تحت خده. Gulala yanağından yaşlar akıp duran işte. Damak çalınacak yerde asmanı lerzana koyyan görürüm.
ata oğul, däde oğul gözlerinden boyur yaş aktırıp Allah Zülcelal'ın emrini yerine getirmeli bolupdurlar. İsmail can aydypdyr. Can näde diýipdir? Senden bir neçe zat isteýän diýipdir. Uştud ribati wakfuf an thiyabik hatta la yantaziha min demi fatarahu ummi. Boyur gözlerinden yaş aktırıp Allah'ın buyruğunu yerine getirir deyip ata oğul olup makam teslim olup ikisi de çını bilen ciddi durup İsmail can süyünüp de gözünün yaşı yanağının eteğinden boyur dökülüp duqa däde meni gowdaň diýipdir. Eger daňmasaň meni urunsaň kanımdan köýnüňe sysrasa enem görse agyr deger eneme diýipdir. Gayrat etmenden köýnüňde birime ýygnaşdyr. Men kanımdan saňa sysramasyn diýipdir. İbrahim Halilullah wagtjan ogul dip elinden okşap gözünden yaş aktırıp çılgama durupdy. İsmail can aydypdyr, däde men yüzlüğün yatır diýipdir. Ve kubbani li wejhi fe inni akhsha an tanzura fi wejhi فتدركك رقة تحول بينك وبين أمر الله عز وجل. Boyur gözlerinden yaş aktırıp duqalar dädem diýipdir, meni yüzlüğün yatır diýipdir. Men yüzüm gözläp başyňa ay oğul sen damagyň sarp biljek diýip men turdama diýipdir. Men maňraýym ýere diýip dursun diýipdir. Yüzümde gözleme diýipdir, gezliğin bıçagyny boğazın eteginden goýdy, gatyňrak çekde goýber diýipdir, güýmenseň diýipdir, ýüregiň agyr maňa diýipdir. İbrahim Halilullah aýdypdyr, ni'mal aul ente ya bunayya ala amrillahi azza we jalla. Wagt jan ogul diýipdir. Berekallah diýipdir, maňa kömekleşýän diýipdir, Allah'ın buýrugyny ýerine ýetirmäge diýipdir. Ahirkıca kefim eneme salam aydağa diýipdir. İsmail can süýünüp ýatypdyr yüzlüğünne. فجر السكين من تحت خده متقيا أن نظر في وجهه فلم يحك السكين فلما رأى ذلك ضرب على جبينه وجر السكين. İbrahim Halilullah mert batır adam keskir bıçağının elini alıp oğlunun boyundan tutup keskir bıçağı eňeginiň eteginden boğazından çekipdir, oğlunun yüzünü gözlemani emma bıçak süýkelmendir. Gatyňrak itikläp süýkatdyr, bıçak süýkelmendir. Özü aldırap Hudaýyň razyçylygyna düşmez mukadip oğluny ýüregi aýyp özü çekip bilmeýän mukadip oğlun göterakany beýlekliğini goýup malyň damagyny salýan ýaly ýanyny ýatyryp bıçagy çekmäge durupdyr. Narahat bolupdyr da İbrahim Halilullah Allah'ın buýrugyny meniň ýerine ýetirip bilemek binäme elim ismiýä diýip elinden görýän bolmaly. فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ. İkisi teslim olup oğlunu maňraýlyň süýndürip ýatdy. وَنَادَيْنَاهُ أَن يَا إِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا إِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. قال في الهداية وهذا هو المأثور عن إبراهيم خليل الله على نبيه الصلاة والسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وفي البناية جاء جبريل بالفداء من السماء خاف العجلة فنادى الله أكبر الله أكبر
فلما سمع إبراهيم قال لا إله إلا الله والله أكبر فقال الذبيح الله أكبر ولله الحمد. Maliyali kaptallin yatırıp da bıçağı çekmeğe bıçak kesmeğindir. Allah Azze Celal taraftan ferişte kıygırıptır asmandan. Ey İbrahim, Allah'ın buyruğunu yerine getirdin diye. İbrahim Halilullah asmani vezzaptır. Cibril ferişte semiz cennetin içinden koçalıp geliyormuş. Cibril ferişte şu asmandan kıygırıptır. Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip. Bir neçe rivayetler, bir neçe ulamalar aydiye Cibril ferişte zarf bilen uğrap hevre hovluq aydan vaqtın bir şonnadı deyiptir. Ke şu qoçi, semiz qoçi, uluqon qoçi, ala qoçi cennetten alıp 7 kat asmandan zabırdaq qaytdım deyiptir. Ohum şol asmanı özletcek bolup yeni hovluğup Allahu Ekber, Allahu Ekber deyip asmandan qıygırıptır. Inni hidaye ve hidaye diyen Fiqh Hanefi'de bir kitap şonnaki vurun ve şon şerhlerine belki hidaye yazanın Allame Merginani'nin ustadlarının dövründe şunu görün etkilenmiştir. Ohum İbrahim Halilullah asmani ve zeptir görse Cibril Quds bilen geliye La ilahe illallah vallahu ekber deyiptir. İsmail Can etekte yatanmış biliptir ne damak çalıncakkal ve Allah'ın emrini yerine getirdiler. Allahu Ekber ve lillahil hamd deyiptir. Oğlun kucaklap dangıları çözüp ona çeli Cibril eminne qoçi semiz qoçi getiriptir. Ve şu taada minade damak çalınan yerde keşmahal hacılan damak çalınmalı malları damak çalınan yer qoçi şu taada damak çalıp Allah Azze Celal'ın buyruğunu yerine getirtirler. Huday Teala mübarek celese İbrahim Halilullah'ın nur bereket fayızlarından üstümüze yağdırsın. Amin. İsmail Zebihullah Can'ın nur bereket fayızlarından üstümüze yağdırsın. Amin. Allah'tan dileyes dostlarının hürmetine ahir zamanın içine ak yürek bilen ozul hemmemiz oğlum kak bilyen kıssamız onu da Kur'an'ın manasını eştersip taştan yakinlen yığına gidipsiniz. Huday Teala kıyamatta mehabbet bilen İbrahim Halilullah ve İsmail Can bilen salamlaşmakın Mehmet'e nasip etsin. İnşallah inniki hefte şu Kur'an-ı Kerim Sure-i Saffat İlyas peygamberin görünüğünü Allah köklediğinden hizmetine de getirir. Yaradan Allah iman baylığından, emniyet bereketten, nimet bolçuluktan ayırmasın. Bir alham 3 kul huvallah okuyup ötellin ruhuna bahşederiz. İl gün vatanımıza dua ederiz, okuyup.